Gepliyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk Türkiýanyň ýene millionlarça botgunyň Siriýadaky uruşdan gaçyp ýurdun daşyna çykmagynyň ehtimallygy barada Ýewropa bileşigine duýduranlygyny aýtdy. Tusk 6 oktýabrda Strasburgdan çykyşynda potensial botgunlaryň sanynyň 3 million adama golaýdygyny bellädi. Şu temadan has çekmejek maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Ýewropa Geňeşiniň başlygy Donald Tusk'un bildirmegine görä Türkiýe Siriýadaky garajanlyk uruşundan ýene millionlarça botgunyň gaçmagy mümkin diýip Ýewropa bileşigine duýduruş beripdir. Tusk 6 oktýabrda Strasburgda Ýewropa bileşiginiň kanun çykarjylaryna Türkiýanyň çaklamagyna görä Siriýanyň iň guly şäheri Aleppo bilen onuň teoregindäki etraplardan ýene 3 million potensial botgunyň gelmegi mümkin idi. Tusk şugun milyonlarça potensial bozgun we migrantlar Ýewropa gelmäge hyallanýarlar diýip sözüniň üstüne goşdy. 2 milyon teoregi Siriýaly bozgun häzir Türkiýede ýaşaýar. Ýene-de 10 miňlerçesi 2015-nji ýylda Gresiýanyň üstü bilen Ýewropa bileşigine geldi. Tusk Ýewropa bileşiginiň deputatlaryna teoregimizdäki dünýä Ýewropa kömek etmegi niýet edilenok we Ýewropa bileşiginiň käbir goňşulary biziň gynçylyklarymyza kanagatlanma bilen seretýärler diýdi. Siriýada 2011-nji ýylda garajanlyk uruşy başlany bäri 250 000 teoregi adam ölüp millionlarça adam öý owdaryndan jyda düşdi. Tusk bu beýanatlary bozgunlar meselesi boýunça pikir alışmak üçin Brüssele gelen Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bilen duşaryndan bir gün soň etdi. Türk prezidenti Erdoğan bilen Ýewropanyň ýokary derejeli resmileri barha mewzuyan bozgun krizisiniň öňüne almagyň ýollary barada 5 oktýabrda Brüsselde pikir alışdylar. Ýewropa bileşigi Erdoğany Türkiýeden Ýewropanyň kenar ýakalaryna gelip goýulýan 100 miňlerçe bozgunyň akymyny toktatmak barada has köp çäre görmäge çagyrdy. Ýewropanyň öz serhetlerine erk etmelidigi jedelsiz zat. Biz Türkiýanyň hem bu işi etmegine garaşýar diýip Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Tusk Erdoğan bilen bile durka aýtdy. Türkiýanyň lideri hem öz ýurdunyň 2 million çemesi Siriýaly bozguny topragyna saklamak bilen bu problemanyň esasy ýüküni çekýändigini belläp, Brüsseli bu ogurda köpräk iş etmäge çagyrdy. Siriýanyň prezidenti Beşar el-Asadyň aýygatly oponenti hasaplanýan Erdoğan, Brüsselde bozgun krizisiniň düýp sebäbi döwlet tarapyndan goldalýan terrorizm, muny hem amala aşyrýan Asadyň özi diýdi. Bozgun meselesini çözmegi isleýän bolsak, onu biz 3 sady etmeli. Birincisi türgünleşik we awdallaşdyrma, ikincisi terrorizmden gorulmaly awfsuzlyk zonasyny aglan etmek, üçüncüsi uçuş gadagan zona diýip Erdoğan aýtdy. Erdoğan şeýle hem Türkiýanyň Ýewropa bileşiginiň awpsuz döwletler sanawyna giýirilmegini umyt etýändigini bellädi. Türk lideri Ankaranyň bozgunlar baradaky açyk kapy syýasatynyň özi Türkiýanyň awpsuz ýurtdygynyň subutnamasy diýdi. Ol bu barada bolan her bir çekişme bizi ören çyrnaqy suratda tuhatlandyrar diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Ýewropa bileşiginiň hem öz pikirleri bar. Munna bozgunlara kömek diýip Türkiýe 1 milliard euro kömek göreňinde tutulýar. Ýöne Türkiýe bilen Ýewropa bileşiginiň tiz alalaşa gelme ähtimallygy o diýen ýokary däl. Sebäbi Erdoğan bilen Brüssel arasynda odol Ýewropa bileşiginiň adam hukuklary meselesindäki tanqidleri we Türkiýanyň bloga agdalygy barada barýan kynçylykly gepleşikler sebäpli gawşan gatnaşygyň üstüne bozgunlar krizisi de urna bolup dur. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijileri, habarlar gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz, Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7 926 236 0455. Azatlyk Radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlek bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda
türkmen dilinde maglumatlary berýän Ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Demirgazyk Owganystanda Türkmen-Owgan serhedine goly yerleşen Jowzan vilayatynyň Hamyap etrawynyň hüjüm astynda barada habar berilýär. Hamyapda barlyk geçiş nokodyna Taliban tarapyndan hüjüm edilipdir we ol ele salynıpdyr. Demirgazyk Owganystandaky soňky ýagdaýlar barada habarçy Ymit Şamerdan Guly Muradynyň maglumatlaryny dinläli. Demirgazyk Owganystanda dartgylly ýagdaý dowam edýär. Demirgazyk Owganystanyň Jowzan vilayatynyň baş etrapynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk boldy. Jowzan vilayatynyň Hamyap etrawyny hem Türkmen-Awgan serhediniň golayynda ýerleşen Awgan serhetçileriniň harby merkezini jeňçiler basyp aldy. Hamyap etrawynyň Dowgala atly ýerinde Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda uruşyň barýanlygyny Jowzan vilayatynyň polisiýasynyň howpsuzlyk bölüminiň başlygy Abdulhafiz Haşy aýtdy. Vilayatyň 10 etrapynda jeňçileriň ýerleşendigini ol belläp geçdi. Hamyap ýaky uluswalyy durda samos Demirgazyk Awganystanyň Jowzan vilayatynyň Garqyn etrapynda jeňçilere garşy göreş alyp barýan türkmen ýaraglarynyň komandiri Gurbandardy komandanyň aýdyşyça Hamyap etrawynyň resmiýetleri etrapdan gaçyp çykypdyr. Bosagada ýerleşen Awgan serhetçi güýçleriniň merkezine jeňçiler basyp alypdyr. Hamyap etrawynyň hakimliginiň binasyny jeňçiler talap alypdyr we hakimliginiň binasyny jeňçiler ýumrupdyr. Üç günleri uyo talepler Hamyapyň ulfallyklaryna yıkıp işikleri içelerini alıp gidenler ağaçlarını alıp kışlarında siyoğamına. Ma'lum bolýaly, Hamyap etrawyny ýygyna gaýdyp almak üçin Awgan güýçleri çäre görmeýär. Jeňçiler ýollara mine ýerleşdiripdir. Awgan serhetçi güýçleriniň harby ulaglarynyň we ok ýaraglarynyň jeňçileriň eline geçendigini Gurbandardy komandir aýdýar. Awgan güýçleri diňe öz janyny gutarmagy başarypdyr. Emniyetde de galar görlerini alıp çykdylar. Hamyap etrawy Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. Jeňçileriň Türkmenistana heniz haýsy bir ziýan ýetirmändigini Gurbandardy komandir aýtdy. Jeňçileriň arasynda daşary ýurtly militanlaryň bardygyny ol ma'lum etdi. Yok Türkmenistan çet aramda Türkmenistan çete de baryn yok Türkmenistanyň serhatyny ol garalan eden yok. Özüni Nurullah diýip tanıştyran Hamyap etrawynyň bir ýaşaýjysy etrawyň ilatynyň kyn ýagdaý başdan geçirýändigini gurrun berdi. Bizler millet ortada derbeder olup kıyınıp acizlik oluyor. Talıpların, mücahit saydarların. Herhalde aldı, uluslarlığı aldı, cahilleri çepteden, devletin cahillerini yıktı, bir kilo var etti. Gayet'in günü, saati, günü ayşın yanı derbederlik gayet. Bir isyon tuğumuzda Ahmet Deriya'dan dekancılık bulamadı başka birileri ne yüzden çıkartıyorsun, ne türlü oturman işçiler. Adram atışık var mı? Ha, uğrup tuğuşu birbirine. Havan uyuyorlar, raket duruyorlar. O rayet oyundan çıkıp yok 1 metre yeri koysa çeşmeden su çıkıyor. Su vermeyi de yapacak. Böyle adamlar olmuyor. Milleti derbeder ediyor. Bizler radyoda şimdi geçtiği bizler derbeder ediyor. Türkmenistan'a bir hopa bandırır mı? Türkmenistan'ın cezire cengeletiyor bunlar. Akşam cezire cengeletiyor. Türkmenistan urup bilen yok. Türkmenistan elbette hayvem karlığı var mı urup bilen yok Türkmenistan. Gepleşik tayinlap azatlığı yetiren Şaymerdan Guly Murady. Gepleýär Azatlyk radiosy, hormatly radio dinleýijiler, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanly ady belli Şynaz Geldikarizowa we onuň maşgalatyna Moskwada haýwat atylandygyny adam hukuklaryny goraýjylar habar berýärler. Ençemeýlap Türkmenistanyň daşna çykmak boýunça dürli synançyklardan soň sentýabr aýynda Orsetde birigen Karizowlar maşgalatyna türkmen dilinde ýeplýän näwelli adamlar tarapyndan haýwat atylypdyr. Bu maglumatyň jekmejeklerini kärdeşim Sehradan dinläli. Tanymal türkmen atşynasy Gelli Karizow we onuň maşgalasyna nämälim adamlar tarapyndan haýwat atylandygy habar berilýär. Bu barada olary diri görkezin atly kampaniýany alyp barýan aktivistleriň 5-nji oktýabrda ýaýradan beýanatynda bellenýär. Ýatladyp geçsek, ahalteki atlarynyň gorap saklanmagyna goşan Gelli Karizow we onuň maşgala agdalary 10 ýyldan gowrak wagt Türkmenistanyň goý berilmän saklanyp, buurda adam hukuklaryny goraýan guramalaryň uzak wagtlap alyp baran işleriniň netijesinde şu ýylyň sentýabr aýynda ýurtdan goý berilipdi.
Duşan we onu ýaýradylan beýanatda Käridowlaryň maşgalasy Moskwanyň Tsaritsina metrosundan çykyp barýan mahaly olary nämälim adamlar ýakynlaşyp, olaryň biri gelli Käridowyň goloýunda saklanyp, türkmençe "Sen gadyr bilmez doňuz, olar saňa sesiňi çykarmaly" däldiňi aýtdylar. "Seniň aýalyň näme üçin Warşawada agzyny açdy" diýip, soňra Käridowyň garnyna tirsegi bilen urýar we köpçüligiň içine garşyp ýitirim bolup gidýär diýilýär. Gepin gerdişine göre ýatlasak, gelli Käridowyň aýaly Yulia Serebryanik 22 sentýabrda Warşawada geçirilen Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň adamçylyk ölçegleri boýunça ýyllyk ýygnagynyň çäğine çykyş edip, türkmen häkimetleriniň öz maşgala agdalaryna eden basyşlary barada çykyş etdi. Olary Diri Görkediň atly kampaniýanyň soňky maglumatynda Käridow haýwatyň 3 oktýabrda atylandygy aýdylyp, mundan öň ýagny ol Moskwa aşandan soň hem onuň ýydarlanandygyna üns çekilýär. Şeýlede Käridowyň we onuň maşgalasynyň aýtmagyna görä gürrüň edilen adamlar wakadan bir gün soň hem olary ýydarlama açaçan dowam etdiripdirler diýilip, agdalan beýanatda bellenýär. "Men hiç açan siýasata gatnaşmadym we meniň hiç ýyly siýasy maksatlarym ýok. Men diňe öz maşgalam bilen asuda ýaşamak we öz işimi ýagny ahal teke atlaryny gorap saklamak ugrunda işlemegi dowam etdirmek isleýän" diýilip, beýanatda Käridowyň sözlerinden sitata getirilýär. Düýbi Moskwada ýerleşen adam hukuklaryny gorap çykyş edýän Memorial toporynyň müdiri Vitaliy Ponomaryowyň bellemegine görä, bu wakanyň Türkmenistanyň gizlin polisiýasy tarapyndan amala aşyrylandygyna şüphe ýok. Galy bertede bu Moskwada ýaşaýan türkmen migrantlaryna garşy soňky 10 ýylda siýasy sebäplere görä edilen ilkinji ýowuzlykly wakadyr. Şeýle-de maglumatda olary Diri Görkediň kampaniýasy gelli Käridow we onuň maşgalasyna garşy edilen bu hüjümi olaryň halkara konferensiýasyna gatnaşmagyna, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň wekilleriniň we bu gurama agza ýurtlaryň diplomatlary bilen pikir alışmagyna garşy edilen repressiýa diýip hasaplaýar. Olary Diri Görkediň kampaniýasy Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň siýasy organlaryna we oňa agza ýurtlara Käridowlaryň maşgalasyna garşy edilen bu haýwaty ýazaryp, Türkmen hökümetine boğurdan değerli we anyk manydaky resmi haty uğratmağa çağırýar. Hususan da gürrüň edilen kampaniýa Türkmenistanyň hökümetini Käridowlaryň maşgalasyna garşy psihiki we fiziki terrory amala aşyrmagy bet etmäge çağırýar. Kardeşim Sehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. 6 oktyabr Türkmenistanda 1948-nji ýylda bolan weýrançylykly yer titremäniň matam günüdür. Adamzadyň taryhynda iň güýçli yer titremeleriň biri hasaplanýan Aşgabat yer titremesiniň güýji 9 we 10 bal aralygynda bolup, ol 100 000den gowrak adamyň ölümine getiripdi. Jaýlaryň 90% çemesiniň ýumurlanlygy habar berilipdi. Adynyň efirde tutulmazlygyny soran 78 ýaşly Aşgabatly pensioner Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolup, 67 ýyl mundan ozal bolan bu tebiği betbaççılık barada öz baştan geçirenlerini gürrüň berdi. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. 1948-nji ýylda Aşgabatda bolan yer titremesinden sizde nähile ýatlamalar galdy? Menne ýatlama ýa-ki yer 6 oktýabrda yer ranny daňdan nerede bir turumda dökýän. Güýdüňne biz içeri kaçsak içeri. Oralar yer ýykylyp ýa-da çonakda hiç gaýtmam. Yer titränne we aýtma Göktepe'de Akonrowanda, Göktepe'ň Akonrowanda. Ejemem şu ýerem şunu darda ýatýar hawa. Şoň daşarda ýatypmydyňyz? Daşarda ýatýardyk hawa. Onuň gaýdym şu içeri haýda kirjek bolýasa, onuň ejemiň dogany hurmat gökde ýaşaýdy. Ejem erkek dogany atly gelýdi. Sakın bu taneme o buyuran oldu diye. Onu ha belek çıkardı. Ha belek geçirdi. Onu o buramızdan bir ağlamın biri tayağı adamlar mere dağa deyip. O da alvak geldi. O buyuran buramdır. Alvak belek to yüreğinden deyip. Anam ben püyüştük. Çayımızın o yokoz var. Ha yokoz. Dike yekecek bir soğur bayrağı nerede oldu. Ha paltıksaydı. Ne oldu? Zayıf kılmadı Allah'tan özeni. Başka zayıf hemmesi goyran bollu. Lekin şu bizim zayıfımız Allah'a oranır da yıkılmadı hava. Anamdan şey çıktı. Zayıf yaşayamadık onun. Yani neyme de olsa zayıf girmen dediler de. Ondan bir kaptanla böyle şey yapıp batırmadık da. Batırmadık hava. Ama sonra yaşadık hava.
Yerin arananını duydunuz mu? Duyduk. Nebe bilerimiz dağda. Dağ gürp edip dağ yıkılıyor. Tozan duruyor hava. Sonda çağırak bolsanız korktunuz mu? Yankı dağ tarafta gürpildi oldu diýäňiz. Şo gürpildiden tottodan korkmadınız mı? Ay bir şu korkmam bilemek näme. Ýöne näme de olsa soň zaya girmedik gowa. Özümde sadece yaşam bolduk gowa. Yer aranmasynyň öňünden bir alamat boldymy? Bir zat duýduňuz mu? Ay alamat bere bilecekler. Men ya umat sağa da bilemem kamer alamat boldum bolmadı. Mon sonra bilemem. Ben umat gowa. Ondan wagtda ölen iten kän boldymy? Gatken boldy o da ölen iten gowa. O gösören boldy 150-170 eurumuş o bin oğamda o hurmat göçerdi şongali. O beheden atılmış Göktepe bir Aşgabat da bolon hava. Yani ikara da hava bolon hava. O vada ölen iteleri nähile jaýlaýardylar. Ölen iteleri şäherde de maşeni yukrap ekite evliyalar jaýyňa diýär. 2 adam 3 adam ama ýuwuň artma ýok. Şodurun zaylar, ama düğme artportenada yok. Şodurun zaylar zayladılar. Ben bilenme hava. Ama ne paluturka maşinler vardı. Paluturka maşa. Şonu yükleyerler, ekstiyerler. Onun anında sallat vardı, atarka kadırıyorlar da. Kadırı vazalına bir yanışkan koyarlar, üstüne gömüyorlar ana bollu. Başka o kirpi ölme o zaten yok. Ama her gün yeri doğru sonuna da o zatlar hava. Habarçymy Sultan Açylowanyň Aşgabatyň ýer titremesiniň şaýady bilen geçiren töhbetdeşligini dinlediňiz. Aşgabatda 1948-nji ýylda bolan şol ýer titremesiniň pedalary nirelerde jaýlandy? Şol gonamçylyklaryň häzirki ýagdaýy nähili? Biz bu sowallary Türkmenistanly ýazyjy ençime taryhy eserleriň awtory Hamanmurat Bugaýewa berdik. Amanmurat 1948-nji ýylyň ýer titremesinde wepat bolan adamlar nirelerde, haýsy gonamçylyklarda jaýlandy? Şu arada gürrüň bereýsiňiz. Bundan 67 ýyl bolan tebii betdaşlaryň pedalary esasan Aşgabat şäheriniň Çopanaty, Otparaty, Didarbawy, Mahmudişan ilerki Karadamak gonamçylyklaryny şeýle hem Aşgabatyň etegindäki owalaryň gonamçylyklaryny jaýlandy. Amanmurat şol gonamçylyklar häzir nähili ýagdaýda? Menim öňde adyň gonamçylyklarym diňe Aşgabat ýer aranmasy bilen bagly duran gonamçylyklar däl. Olar ýer aranmasyndan kelim ýyl olalım merhumlaryň ahyry döýüne berilen gonamçylyklary. Şol gonamçylyklaryň käbiriniň ady 18-nji 19-njy bir taryhy ýazgylaryny edebiyat eserlerinde de gawas gelýär. Indi sowalyňa jogap bereýin. Didarbawy we Osfaraty gonamçylygy şuň ýok. Bundan 15-17 ýyl ilki suwy berilip iki gonamçylyk tekizlenmi. Garawum kanalynyň günorta kenaryna ýerleşýän Didarbawy gonamçylygynyň üstünden ägir dury köprü salyndy. Osfaraty gonamçylygynyň da esli ýeriniň üstünden asfalt ýol, giň şaýol ýagny täsbek şekilli. Galan ýerine soňky ýyllarda ekilen agaçlar otýar. 10-15 ýyl ilerki Karadamak gonamçylygynyň günnäger bölegindäki mabarlar gabylyp, cesetler gabyrdan çykarylyp halta salyndy. Halta salynan şol cesetleri olaryň hostarlary dürli ýerlere gidip gonamçylyklarda jaýlandy. Şol gabyrdan gabylyp çykarylan cesetleriň arasynda bundan 15 ýyl, 20 ýyl jaýlananlarym, 30-40 ýyl jaýlananlarym bardy. Şol tekizlenen mabarlaryň üstünde bolsa, elitin milýän kaçan jaýlar salyndy. Häzir şu jaýlarda bolmanyň Aşgabatyň ilatynyň 2-nge ýakyn ýaşaýjy ýaşawaty. Öňkümir häzir kandalyk köçesi hem-de öňkü Hudaýberdi häzir Asamrat ýaz köçeleriniň uğruna ýerleşýän Çopanaty gonamçylygynyň da belli bir böleginiň düzlenmek, tekizlenmek howpy bar. Sebäbi edil şuurlar şu gonamçylygyň ýerleşýän iki köçesini giňeltmek, has abadarlaşdyrmak işler alınıp barylýar. Mahmudişan gonamçylygy häzir bar durul
Aşgabat'ın Köşü Owasynyň gün ortasynda ýöne 15 ýyldan köprek wagtlar urderdi. Merhum gaýlama gadagarlyk berdi. O bilen gadagarlyk döwlet derejesinde kabul edilen karar. Ine gonamçylyklaryň ýagdaýy şeýle. Aman bradaga yer titremede wepat bolanlaryň hatyrasyny matam tutmak üçin gonamçylyklara barýarlarmy? Umuman şol pedalaryň ýatan gonamçylyklarynda matam çäreleri geçirilýärmi? Men öňde agwan 5 gonamçylygymdan 4-üsine geçirilen ok. Sebäbi ýangdaýtym gosparasy hem de diýdar waba gonamçylygy yer bilen ýygan edilip düzlenýär. Topanatda köçeleriň tatyryny ýerleşýär. Gonamçylygyň içine bir barýan adam bar, olam barmak tutsan aýmaly. Ondan iler garadamagam şeýle ýagdaýda, ondan adamlar ýagdaýdan çykyryp hökmünde. Bir beýleki ulu gonamçylyklar bar. Meselem Gökçe Pagalasynyň gonamçylygy bar ýa beýleki bir Aşgabatyň goloý bolsunda gonamçylyklar bar. Ine şuna bar umuman merhumlara aýat dua koýarlar. Öňe diýen ýaşly nesle mahsus ýagdaý. Sebäbi ýaşlarda 1948-nji ýylyň yer titreme hakynda o diýen bir uly maglumat ýok. Öňde de belleşmi ýaly gonamçylyklar tekiblenmek, düzlenmek bilen ýa-da yer titremesiniň alamaty bolan şonu ýazyp alýan hiç bir alamat şäherde ýok. Aşgabatly ýazyjy Aman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi mälim etmäge çagyrýarys. Pikiriňizi paýlaşmak isleseňiz, hadathabar.com web saýtymyzda, Facebook, Wkontakte sosial ulgamlarynda Hadatlyk radio satly sahypalarymyza tesvir ýazyň. Hadathabar.com web saýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Häzir size ýene bir bildirişmi deşdirýäris. Adatlyk radiosu elektron poçta arkaly iberilýän hepdelik neşirleri çap edip başlaýar. Hepdelik neşirlerimiziň size iberilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýollaň. Öz adresleriňizi metbuat, email belgisi gmail.com adresimizde, şeýle de Moskwadaky telefon nomerimizde SMS arkaly iberiň. Hormatly radio dinleýijiler, Adatlyk radiosu bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskwadaky telefon nomerimize jaň edin. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeniňizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz, hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Adatlyk radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Adatlyk radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris. Saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Adatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.